Aydınçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Salam Türkmen portal websaytymyzyň mehriban tomoshaçylary görüşüňiz ýaly tanış ýüzler atly gepleşimimiziň täze tany ýöreýte sizin üçin. Biziň tanış ýüzler gepleşimimiziň bugünkü tanış ýüzi bolsa ýurdumyzda belli tazanamyz, Şadiýan tazanamyz Merdan Ataýew. Bol berekeler. Merdan seni gepleşimimiziň täze tany hoş gördük. Hoş gördük. İlki bilene tanış ýüzler gepleşiminde çakylymyzy kabul edip gelen üçin köp sag bolsun aýdjan. Sağ olun, silap çağırın için. İýerler. Merdan ne tanış ýüzler gepleşigi bilen biraz tanışdyň diýip umyd edýän. Hawam görýärdim gepleşikden. Haýsy gepleşigi gördüm? Atajan bilen gepleşigi gördüm. Kurwas bilen, Serhat bilen gepleşigi. Çalaja ýatladyk geçeýin, onda da tanış ýüzler gepleşiminde Kurwas ýaly, Atajan ýaly, siz ýaly tanalýan ýüzler gatnaşýan. Olar gatnaşýan, biz 20 tane sorag taýynladyk. Şol 20 tane soragda 3 minut wagt berýär. Soraglar logik soraglar, garaşylmaýan jogaplar, ilmi soraglardan. Şol 3 minutiň içinde 20 tane soraga jogap berip ýetişseme, sen biziň gepleşimimiz şonki sanyň ýeňisi bolýan. Egerde jogap berip ýetişmesen ýeňilýän we biz sana şert berýär. Näme şert berse kabul edip ýerine ýetirmeli bolýan. Ýöne tek başlama kak ýatladyň. Eger wagt gidip durkan bir soragy bilmesen, onu bilesiň gelse, çınar wagt sakla diýip bilersiň. Wagt saklayan we sen öz dostuňa, garnaşyňa, isleseň ejeňe birini aýlap ýardym isläp bilersiň. Ona 3 minut wagtymyz gitdi. Soraglar başlaýar Merdan. Birinji soramyz 3 minut wagtymyz gitdi. Merdan durmuşyňyz bir kino bolsa adyna näme goýardyňyz? Bir kino şoň adyna bir ad goýmaly durmuşyň. Senne 10 alma wa 7sini sen adyan sende näçe alma galýar? 3 alma. Näçe? Jogap ýalňyş näçe? Senne 10 alma wa 7sini sen adyan sende näçe galýar? Logiki gülkünç jogap. Senne 10 tane alma wa 7sini sen alýan, ýene sende näçe alma galýar? 10 alma. 7 alma galýar. Näme de 88 tane diş var, ýöne hiçem dişlerini öde ýumaýar. Depderde näme 88 tane diş var Merdan? Pianina. Hawa, dogry bildim. Filialy, uly ýöne hiç agrymlygy ýok. Ay. Ýok. Aýyň agrymlygy bar Merdan. Filialy uly, ýöne hiç agrymlygy ýok. Tamam. Ýok, filialy uly näme bolup bilýär agrymlygy bolmaýan? Filialy. Fil hayvan. Şonyan uly, bil agrymlygy ýok, näme bolup bilýär? Söpülün näme fi xam. Oynawazy. Pil oynawazy, näme? Hakyky pil Merdan. Wagt gidip dur bilmesen geçdi. Hakyky pil. Hakyky pilin? Hakyky pillur diýer. Şoň nämes özi ýal, uly ýöne agyr däl. Nämesi? Heykeli. Kölüwesi Merdan, kölüwesi. Heykeli ýok, piling zereden. Bu käbir adamlarda bar, käbirlerine ýok, käbirler bolsa muň gözlegünne. Bilmesen geçdiň wagt gidip dur Merdan. Senne bar bolsa mysal üçin ol adamda ýok, biri gözlegünne näme? Mene maşyny gözlegünne däl. Bilmesen geçdi Merdan. Geçin. Wagt gidip dur. 2 tane ayağı var ýöne ne ılgap bilýär, ne de ýörep. Siziň kömeginiz bilen ýörep bilýär. Ýok, mişka däl. Mişka, 2 tane ayağı ýok, mişka bolanda aý bolýar, 4. Emedeklep ýörýär, 2 aýakda ýörär, o bolýar aý. Siziň kömeginiz bilen, teret, siziň kömeginiz bilen ýörýär.
Balak mı? O cansızlar deydi. Ben balak 2 tane ayağı var. Bizim Türkmen portalda saytımızda tanışırlar, gepleşimizde bahsleşik devam edip dur. Agdalamız özü soruqlarını uğradıyalar. Qurban Veyzir'in soruğunu geçen tanımızda berdik. Firuza'da bilmedin size de beriyat. Tavuk günne neçe tane yumurtqa quzlaya? Tavuk. Sizin bilmeseniz, indik tanımızda da tanışır bilmese Qurban Veyzir yeginci bolya ve soğuk odalya bizden. Ay 3-4 yumurta oluyor. Näme sen gördün mü 3-4 tane yumurtqa quzlayandı? Bolmana 2-3 yumurta. 2 mi? Asıl neçe quzlaya kaçındanam? Ay 2 yumurta oluyor. Kim kan biletime gelen benim bilemek yönü. Cevap o değil. Cevap o değil. Neçe tane yumurtqa quzlaya? Günne neçe tane yumurtqa quzlaya? Ayşe. 4'lük koyacak mı? 4'lük koyayım. Böyle devam edelim. Biz bunu günün devamında bir yerde 2 kadar dağıtacağız, yani iğmeyeceğiz. Näme dağıtı? Ya sen günün devamında merdanına kömürdeyin. Günün devamında irden ve akşam näme dağıtacaksın? İrden turup näme dağıtacaksın sen? Ha, pasta mı? Pasta. Adamlar bir yer köyde bulanıyordu. Yani keverdin irden olup koyuyor. Adamlarda hiç adammayan dat, köpöleyen dat. Çağa mı? Yok, o değil. Seyret hem canlarlarda. Her yıl näme köpülüp dur, täzeylidiniz men her yıl näme geledidim bolýar. Her täze yılla bizim nämemiz ütköýär. Ha, yaşımın mı? Yaşımız ütköýär. Indi sana değişti dat, yani hiç yıl agramlygy yok. Bu da her iki soramızda değişleýär soru. Vaktimiz bolandyr. Böyle. Sana değişti dat, hiç yıl agramlygy yok. Aha. Sana değişti dat, hiç yıl agramlygy sen nire gitsen şo sen yanında. Kolova mı? Yok. Kağıt kolova da bolmaýan biler. Telefon mu? Yok. Sana değişti dat, sen telefon men alsam bana değişti. Misal için. Sen kendi olan ok, telefon sen ulanýan, abone sen kendi olan okda, başkaları kendi ulanýar. At mı? Tam yerden hava doğru bildin. Vaktimi da boldy. Aha. 20 tane soruğa doğru cevap verip yetişmediğini bilýän gerem. 20 tane soruğa cevap verip yetişmesen 3 minutda näme diýseydik? 3 minutda. Näme diýseydik biz? Yerine zannet. Yok, şert berýäseydik. Sen bir soruğu bilmesen, bilesin gelse, çınar wagt sakla diýip bilersiň diýdim. Birine jaň edersiň, sen hem saklamadың. Indi 3 minut wagtymyzda sen sorugyny bilmediň şert berýäs. Aha. Aýdym aýtdyraýyn diýsem, ýok diýdim. Boşgama aýtjak gelýdik. Onam kabul etmedim. Indi geçen tanımızdaki gepleşikdeki tanımızda bolan şertlere meňzetdirýmesem, mine biz şu an Gulzemin Sowda Merkezinde doğru değil mi? Şu için aýlanyp gören adamlaryň biriniň ýanyna barda ilki sen meni tanadyňmy diýip. Sen tanalýan ýüzde. Bilýänmi? Tanalýan tadanamy. Sen barda bizi tanadyňmy diýip. Hawa diýse, self-shine sen bilenmi? Men hem sen tanadym diýer bolamy. Öyle. Şertimizi kabul etdiňmi? Gidýärsen da ýa. Salam. Onda yaşlı. Tamam. Yaşlı. Dört men tanıdın mı? Kim ben? Yerden yetişim. Ay tamam. Turada sayella sevsin. Ha, senin bilen. De. Tamam. Tamam böyle. Tamam. Merdan köp tawal şertimizi kabul edip ýerine ýetirdiň tanaýany kendini dogry dämi olar? Sebäbi gepleşimizden ady tanış ýüzler, bizdiňe tanalýan ýüzler çağırýar. Tamam. Şertimizi kabul etdim, utuldum diýip gynanmak gerek gel, wagtymy hoş geçdi dogry dämi? Ýene bir gede köp tawatnaýan gepleşimize gelenim üçin kabul edip. Indi bizdiň gepleşimize gelen tanış ýüzler ýeňse de boş gidenok. Bizdiň himayetkarlarymyz we sowgatlar uğraýarlar ilki Hemişeki himayetkarımız Katmer kafemiz tücülük soğudunu uğradıya. Katmer kafemizde köp sağlıklı soğudunu kavuşuruyat, tücülükte görüşürlüyat. Yine bir himayetkarımız var, ol Alem Sport. Bu sport seyanlar için, sen seyan sportu. Alem Sport'da da köp sağlıklı soğudunu kavuşuruyat Merdana. Inni soğudumuz Ravuşan ayakkabıları. Ravuşan ayakkabıları bize himayetkarlık ediyor. Köp sağlıklı ediyat ve bu soğudumuzdan kavuşuruyat ve
son himayetkarymyz goşuldy. Täzelikde siz birinji alýaňyz şu tawgady. Lollis kosmetika. Bular täze geldi bizim ýurdumyza şu wagt. Inni ýaýrak başlady. Bulara da öz işlerini, ul üstünlikler arzu edýär. Lollis firman kosmetikalary ören gowy. Men barlap gördüm. Sizem geliniňize berip bilersiňiz. Geliniňizden barlasyn we bize aýtdyn. Lollis kosmetika uğradan himayetkarymda da köp tawarsyn aýdýar we seni tawgatlaryňy gutlaýar. Tanrı karın tavanın gitmesini de ilak sağlam. Tawgatlaryň gutly bolsun. Tavgatlara da Tanrı karın iyisini versin. Köp tawanlardan senin sunat eliminde ul üstünlikler gadynmaň arzu edýär. Amin. Şolar ýaly owadan pursatda bolsa bu gedekki tanışýylar gepleşigimiziň gülkünç gyzykly sanyny geçip otarýar. Inniki tanışýylar gepleşigimiziň inniki sanlaryna duşan çak hoş tawalyň. Tavan.